olmalı, qarası olmalı. Umuman aydında tüz yönü şu inkvatordan çıkan yal arastamalar da arastamalar. Sadece oyunun tohumunu arastalarsa. Kırkım dövründe biz ne hiledin de şun yunun oğunu arastal bolacak, ne hiledin de mali kestirmeyen, hapalaman alıp bolacak. Şu arasında kalhodun problemini partiya kurulması bilen maslahatlaşıp umuman aydında yunun her bir kellesi başına 40 köpük verdik. Nağıt pul bile. Emdani eğer hapa ya arasa alman hapalan ya da kesen adamlara onunla eyyam 20 köpük veriyor. Düşüyor mu? Şoň üçin eýýäm şol täsir edýär, arasa ırkmak, kesmän ırkmak, analykda ýuňmyň gowalmaklygyny şolan täsir etdi. Gyrkymçylygyň höwet artdy. Ne hile hemenden bizim malymyzyň çalt gyrkmaklygyna sebäp boldy. Olal 20 günde gyrkanmadyk, indi şunu 10 günde gyrkýar. Şeýle bize täsir gowet düşýär. Her ýylda biz iň azyndan 10 000 12 000 mal satýar. Özbekistana malya bizden Mongoliýadan hem gelip alyp gidýärler. Bizim malımızın haridarken, bizim yekece malımızı Amerikan binada berdiren aklar ehlicede satıp diye. Şoň üçin döwlet bize et limit koyuverýär, şol limit adına da biz satmaly yerlerine satýar maly. Bazar gatnaşygyna geçilmegi, önümçilikde öz otyarlygy, işöwürlüge ýeň ýol açýar. Şu wagtda çeni kalkozyň zat diýip, owadan çykarylan çyg malyň hetdi hata bolmasa-da, ilaty gaýtarylyp getirýän zat barmak basyp sanaýmaly. Çopanlar hatta isem bizim halipa şagirtlerine halipa olup veren in kow çopanlardan misal üçün şu maatlara etsek çarba täp berdi, geroy çopanımız var. Şoňun bir näçe şagirtleri var. Misal üçün aýdaýyn ýazgelli, hojamgelli, ýaş oglan, gaty ören kow çopan, Recep Bulgar oglan, has oglan, kow çopan, ýaşlar şular. Bular bizim ýaşlarymyzyň ýyl-ýyldan köpelip gidýänliginiň sebäbi bizim çopanlarımızın hakkı oğlanıyor. Yıl-yıldan dahodu oğlanıyor da haridarının şoň ýaly köp bolýar çopanlyk haridary. Sebäp ýaşlaryny, öz nesillerini çopanlar öz nesilini ýygyna goýup ýaşlara berip gidip oturýarlar. Şonuň üçin bizim çopanymyz köp bolýar. Hiç yerden biz mätäşli edemde öz özümizden çopan bolýar. Eger bizim goýunumuz 100 000 barsa da çopan ýerden tapar kakdymy adamymyz ýok, ýaşlar bize ýetdi. Şoňda 64-nji ýylda bir ot ýatyrdyk. Şondan soň ýylyň ot ýatyrmaga ýok, ýöne mahallamyzyň garnyny doýuşyna umur ýok. Ýyl-ýyldan pes, epetlileri gurakçylyk bolup gelýär. Eýlemem bolsa mahallamyzy gerekli ýerlerine degişlerler keriyer pytrady, perrad edýär, sähmet bilen, gowy zähmet bilen mahallamyz awat arasda saklap gelýär. Ösmeliýet ýöne ot gowalanyny. Bizim dol mümkinçiligimiz var, malymyzy 100 000 ertelim diýdik. 100 000 ertelim diýdik.
20'de biraz kömek edilse, öör meydanda kömek edilse, otomşular yalık yıllarda kovrak gelip dursa biz onu has etsek, kovum olacak. Otun bolmayan yıllarına da katı sınakay güç koyup tapan yermeden ot tapasını edin yettir. O kasırımlarımız etmedek bu mahalle bize saklatacak. Her yerlerden çöplemelim oldu, özümüze tayinliğe diyat, ayrı yerlerden yetişen otlarım oldu, şolardan yığınap çöplep getirip zafat edin ya, zafatımız futbolun atılın, onu ya. Häzirki ýagdaýda malyň başdanyn artyrmak ödýän kynnan. Esas mesele owazy senagaty buğra hyzmat etdirip, o temiň bazasyny döretmek. halkın arasında son ýaly oňa şahsiýetli, oňa pikirli, oňa düşünjeli adamlar ýorduşlyk etmedik wagtynda halkyň öýi näýden bolsa bir ýetim ýagdaýda ýaly bolup galýar. Ýogsa döwletem arkamyzda bar. Medeniýetin maýda galyp, häzirim ýa-da galagrak bolýan, entegen etdigi işler köpde, ondan hargy edýär kerime. Halyk ýene de ötüngen kemçiliklerin emesine uçuna ata duşuk bolup kerime. Sonra täze urlayan saatda ýene bir mektep zaýyny salyp bermekligimde wada berdi.
Hazır ödümüz üyet PMK'mız kuracak. Kuruluşu edaramız. Kalkozun yanına kuruluşu edara olmaz. Dine kalkozun işine diyen edara olmaz. Şu an salacak kolyalımız 120 yerlik poliklinika öyle. Balnitsen poliklinika. Bizden 50 yerlik, 30 yerlik var. Sığan o. Öpçine de bile nokta. Doktor yağda öpçin o. Köyünü tabipleri de yol vereymelik. Bir gezek sözünde durmasan, iki gezek durmasan, 5 gezek durmasan, halık kınamın yitiriyor. Bir sefer zat bize de bağlılar. Eğer materyal bilip için hem mezabı özümüzün hal bilecek. Medeni köşküne, medeniyete gerek olan cahillerim, köşelerim adanlarını bilecek. Edli şuat aydanın bolup durunu. Vakt gerek olmaz. Yani için kırkımlık kalvalının beyirleri, yük maşinine, parkavay maşinine, özel şeyle nürür mü kalvalın beyirler, büyük tane avtobus alma müziğinden atıyor. Son ben mamyen ışığı doğrak verdiğim. O doğru. Beyirlerim oğlunları emmezi gürüzavay maşin bile gidiyorlar. Butka zaten eden oluyorlar mı? Bir etse bir eden o. Yönü bir iki tane avtobus bizde var bir avtobus. Bir avtobus öyle bizim halkımızda işe çekmek için bir iki avtobus değil bize. 15-20 avtobus gerek. O avtobus almağa bizde gücüm yetmendir onu. Avtobus yok. Olmasa 16 brigadın her ayısına bir avtobus gerek. Olmadım diyenler. Bir neşesine 2 avtobusun yetecekler. Bir neşe zatlar hep dilbize bağlanın elden. Olmasa bizim adamlarımız Aksu'da da işleye, Gavur'da da işleye, Bağma'da da işleye, şöyle katlamak için, iş vaatlarına gitmek için avtobus olsa gelişmendir onu. Bedeni sonrasındaki yerlerini kovu özle sürenden son kanal boylarındaki devletin veren Gavur, Aksu diye şu yerlerin özünde de ekrançılığı deyin edip alıverdi. Bizim ovamızda hayırda hem dünya belli yazgılar bolon. Hatta ovam içinden çıkan sol öz doğrunun hakiki intelligensiyeti bolonadı. Sonun romanlarını okarında şu kalhoz kuruluşu doğrunu bilmeyin dayhanlarının kalhozu birleşkileri, hem de sol devletin kadı kanunların tezi durmuş başlananlarını karşıyana da öğreneli oldu. Hatta Yedin işlerke halk için. Ata olsun, hemmemiz bileyenler Göroğlu epos destanlarını halkın içinde hem de onu caduda dikelden aldı. Ol Türkmen'in dert desturunu, Türkmen'in kılık hayatını, Türkmen'in kökü damarını bilen aldı. O vazasımız ata olsun, Gökteki kaladın narkı Türkmen halkının tüm çoğamının halkının iyi olan yağdaylarını katı ona edip özünün Ferman romanını görküzdü.
Qarry atağın zıtma Bindim alsan akıl sana birin Bindim alsan akıl sana birin Keveninin qarry atağın zıtma Keveninin qarry atağın zıtma Bilindin bolmo ağıl dinleme İt bilindin bolmo ağıl dinleme Edil edip dindin hayrı gözleme Kullunma duysonup kulu gürleme Kimde olson il gününe mıncıtma Kullunma duysonup kulu gürleme Kimde olson il gününe mıncıtma Bir olur yiğidin hakikat dosti Bir olur yiğidin hakikat dosti Köp olur yiğidin övünüp aşk dosti Tezidil başına vefadar dosti Tezidil başına vefadar dosti Yönü köpülün dostumun tutma Yönü köpülün dostumun tutma Binni halap aydar akıl tünü Binni halap aydar akıl tünü Ögüz etmem özüge kişin gününü Adarın gitmese belil dilini Ot korkoyup komşu kolon mıncıtma Ot korkoyup komşu kolon mıncıtma Bindim alsam akıl sana birin Keveninin qarry atağın zıtma Keveninin qarry atağın zıtma Ben programımı halkın behliydi. No? Elimizden geldiğince halkın maddi, medeni, sosyal realliğini oğlandırmak. No? Yukarıda evet kanun kabul ediyor. Evet, organ. Seyretmeni kabul edilen kanunlar halkın tarafına olmalı. 30-njy ýyllarda düýüp tutgan bu kalkozyň ady äleme ýaýrady. Ondan ençimi meşhur adamlar ösüp çykdy. Kadim Bizmen owasynyň adyny artyp götüren ýazgy Aty Goşut, SSR-iň owa kuşçularının ilkinci çempioni, kuş tutsady Täşdi Taýly, Zähmet kahramanlary Kerim Ahmetýarov, Çar Hakajyk, Çarwaga. Kerim ağa. Ay bir baba bir medeniyet yankı hem medatlar
uğurunu bilip nime derse ditmez. Halk üçün behsidinle nimeler ya. İş başaracağın adam değil. Kerim ağa şu kalhoda 64-nji ýyllarda geldi. Şol wagt kalhoda köýelekdi. Men son gelende de şu birinji mektepde boldum. Kerim ağa başlyk bolup gelende näki ýagdaýlaryny durdaga da bilýändir onu. Son kuatlarda hasam o işler ediyor. Yani koçoklar kaç çekip koçlar asfaltlarını, sugrantlarını getirip elişlerinin bolanakta. Elbette o koçlar ne öder bilýändir kalhoslam. Şu atlaryň hemmesini yemine baş gerekde. Halk gowur ya Kerim.